فكذبوه فإنهم لمحضرون. Pes Hazreti Elyas'ın qawmları Elyas'a yalancıdır deyip tasdiq etmediler ve tekzib ettiler. Pes şolarını Elyas'a tasdiq etmedikleri sebepli dowzağa daxil etdiler. İlla ibadallahil muhlasin. Meger içinde Hudaýyň has bendelerini necat berler. Ve terakna aleyhi fil ahirin. Ve biz Elyas'tan soňraky milletlerin içinde Elyas'a baqy goýduk şu sözni. Selamun ala İlyasin. Yani Elyas'a salam bolsun diýen sözi baqy goýduk. İnna kezalika neczil muhsinin. Ve biz şu tariqa sogap bereriz yaxşı iş etýänlere. İnnehu min ibadinal mu'minin. Tahqiq Elyas meniň mu'min bendelerimdendir. Ve inne Lutan leminel murselin. Ve tahqiq Hazreti Lut da peygamberlerin jumlasyndandır. İz nejjeynahu ve ahlehu ecma'in illa acuzan fil gabirin. Yad et ol wagtny ki biz Hazreti Lutny we şonuň ähline necat berdik. Meger bir hatyny ki ol helak bolýanlaryň içinde qaldy. Thumma dammarnal akharin. Ondan soň başgalaryny bekolli helak etdik. Ve innakum latamurrun aleyhim musbihin ve billeyl afala ta'qilun. Tahqiq sizler ey ähli Mekke Lut kavminin yurtlarından ertir o akşam ötüp geçýändirsiňiz. Aya akl edip şolardan ibrat almaýanmy? Ve inne Yunus leminel murselin iz abaqa ilal fulkil meşhun. Ve tahqiq Yunus iwerilen peýgamberleriň jumlasyndandır. Yad etden şol Yunusyň gowmundan gaçyp bir adamlardan we metadan doly nawga bardy we mindi. فساهم فكان من المدحضين. Şonda naw agyr bolup içinden bir adamny derýaga taşlamaly bolanna Qur'a çekipdirler. Pes Qur'a Hazreti Yunusyň adyny çykypdyr. Şonu derýaga taşlamaly bolup derýaga taşlapdyrlar. فالتقمه الحوت وهو مليم. Şonda Hazreti Yunusny balyk ýuwdypdyr. We Hazreti Yunus da melamet edilmäge laýykdy. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Pes eger Yunus balygyň garnynda tesbih aýtmadyk bolsady, elbette balygyň garnynda ta kıyamata çelli galardy. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. Pes biz Yunusny derýanyň kenarynda bir meýdana çykardyk. Öz elilo hastedi. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Ve biz şoň üstüne bir ýafragy uly otny käde bagyny bitirdik. Ta Hazreti Yunus'a saýy bolsun. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Ve biz Hazreti Yunus'ny Peygamber edip iýerdik 100,000 nefere ýa-da bir miqdar ondan da ziyadaraga. Pes şoňa iman getirdiler. Pes biz şolarny bir müddet şelli dünýäde peýdalandyrdyk. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. Pes ey Hazreti Resul-i Ekrem, sen Mekken kafirlerinden sonra oşalardan habar al. Aya sen perwerdigaryň üçin gyzlar barmy? Oşalaryň özleri üçin ogullar barmy? Em halaqnal malaikata inathan wa hum şahidun. Ya biz feriştelerini gyzlar edip yaratdykmy? Oşalar da şonu gözleri bilen görüp şolada hazırdylarmy? Ala innahum min ifkihim la yaqulun waladallahu wa innahum lakazibun. Agah bolun, tahqiq şol kafirler özlerinin yalançılıkları sebäpli Hudaýyň owlady bardyr diýip aýtýarlar. Tahqiq şolar yalançydyrlar. Asṭafal banati alal banin. Aya Allah tebarek ve taala